Hı hı. Salam mähriban watandaşlar, salam eziz ýurtdaşlar. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Şuň ýene-de siziň bilen bir arada bolmamyzyň esas sebäpleriniň biri şu Türkmenistanda, Türkmenistan diýen bir ýurdumuzda insanlaryň hak hukuklarynyň ellerinden alınmagy, näme üçin şolara baskı edilýär, ýurdun daşynda bolsun ýa-da içinde bolsun, özüni hukukçu diýip döşüne kakyp ýören bir topar ýalakalar bar-da Türkmenistanyň içinde. Kanunsuz bir hereketi etip ýören hukukçular bar. Özlerini hukukçu diýip, mena şolara hukukçam diýip biljekler, sebäbi ol halkymyza şeýle bir eziyet berýärler. Hemem baskı edip bilýärler. Ýurdun daşynda ýaşaýan bolsun ýa-da içinde ýaşaýan bolsun. Näme üçin şu zatlar häl-häzirem dowam edip dur Türkmenistanda. Şu men bilşim boýunça şu 1991-nji ýyllarda Türkmenistan öz garaşsyzlygyny aldy-da. O da kagyd ýüzüne alan o garaşsyzlygyny. Ýöne şo ýyldan bäri 1990-njy ýyllardan bäri Türkmenistanda şu halkyň öňüne çykyp bir halka iň bir gerekli, halka peýdaly bir iş etjek adamlary ortadan aýyrmak üçin bir hili halkymyza baskı edilýär, baskı çäreleri hasda güýçlendirilen. Men bilşimçe şu 90-njy ýyllardan bäri dowam edip gelýär şu zatlar. Şo döwürde-de ýurdun başyna bir kanun bir Saparmurat Niýazow özüni ýurdun başı diýip, serdar diýip, aksaçly perişdämiz diýip olary kän halkymyz goýup propaganda edip şolary hasda öňe çykardylar. Şo döwürden bäri şu dowam edip gelýär şu baskı çäreleri. Halkymyza edilýän baskı çäreleri häl-häzirem dowam edip dur. Bu näme üçin? Türkmenistanda bir diktator rejimi bar-da. Şo rejimiň edýän pysypyjurlyklaryny halkymyz bilmesin diýip şol halkymyza Türkmenistanyň içinde ýaşap oturan halkymyza öýme-öý gezip hukukçular özlerini hukukçu diýip atlandyrýan, ýani polisler bolsun, mahamalar bolsun, başga özüni hukukçu diýip atlandyrýan ýankyýaly ýalakalar şol diktator rejimine hyzmat edip, şolara ýalakaçylyk edip, şolaryň arkasyndan çörek iýip, bala-çagasyny eklep ýören ýankyýaly hukukçular şo öýme-öý gezip ýa-da öýme-öý bolmasa-da edara, kärhanalara gezip halkymyza baskı edýärler. Iň bir aýtjak bolýan zadym şu orta mekteplere-de mektep aýlanyp dolaşyp internete girmäň, internetde o zatlara seretmäň, muňa girmek ýasak, gadagan diýilen ýaly bir çäreleri alyp barýarlar-da. Şu çäreler entägem dowam edip dur. Ýurdun daşynda da şeýle çäreler dowam edip dur. Bu näme diýmek? Halkymyzyň hakyny, hukugyny elinden almak diýmek. Bu näme diýmek? Halkymyza şeýle bir gorky salypdyrlardan şu polis gelýär diýse, gorky bilen seredýärler ýurtdaşlarymyzy, ýurdun içinde bolsun, daşynda bolsun. Şu arada öz pikirlerimizi aýdyp halkymyza bir sada dil bilen ýetireliň diýip şuny bir ara geldik. Hoş geldiňiz ýene-de watandaşlar. Bahar hanym eliň aldyrdyň ýalňysmasam şeýlemi? Hawa, hoş bulduk. Yurttaşlar salam. Şu täze Türkmenistanyň gurulmasy üçin alada etmän, siýasata goşulmany ters bakyp, gorkup, näme üçin bilmän oturup ýören yurttaşlarymyza da salam. Ine Aýjahan hanym şeýle düşündireli halka Niýazowyň wagtynda bu Türkmenistan garaşsyzlyk aldy diýildi-de. Ýöne niremiz biziň garaşsyzlyk alındy. Hiç bir garaşsyzlyk diýen zada biz kagyz ýüzünde alındy birinciden.
Ondan soň halk narkoman boldy. Hiç sade öňe çykany owadan depa atmak bilen boldy. Mekteplerde okuwçylara sen gepleme. Türkmenistanyň içinde mektep bar, bilim ýok. Ine şuwat daşuwdan bir gelin maňa diýede, şu bilim barada bilim ýok, bölüp goýýar nemelerimizi. Şonda maňa imodan ýazypdyr, imodan paýlaşdymda. Bahar näme bular ýaly ýalan zat aýdyp oturýarsyň, bilim bara mektebe gitip gelip oturýar çagalar okap ýörer diýe. Bu bilimden hiç zat düşünen akdyňa mektebe gidip gel, bilim aldy boldy. Mektep dursa o ýerde onuň içinde bilim ýok, ýöne mektep bar diýe, bilim bar diýe da mektep bar, gidip gelýär çagasy. Ine institutlara, üniversitetlerde okuýandyrlar, çagalar diplom alyp çykýar şo ýerden. Haýsy bilim bar? Şoň hemmesini bir ýere getireninde şu daşary ýurtda ine işlenler, okap gelenleriň bilimi ýok şolar. Ine könürgünçden bir oglan şu ýerde 40'lar ýylynda üniversitede okuwa geldi. 2 ýyl taýýarlanyş kursda oturdy. 2 ýyl. Geç bilmäni. Onsoň şeýle gurrumda şolandaýdy, bilim ýok ekenidi da. Biz hiç Türkmenistanda okuw ýok eken, men şu ýere gelip bildim diýdi. Bizde bilim okuw ýoklugyny diýdi. Ýamma gaty erwet kösendim diýe. Ondan bu şu bilimsiz insanlar, Türkmenistan bir ýapyk döwlet, internet ýok, bilim ýok. Onsoň bular hak talap etmäni nireden bilsin? Bir ýere edara barsalar, kapydan girenden haf edip ýüzünden alýarlar. Ol bary geplejek gepinen bilmeýär. Ertir gel, bir gün gel diýip şonu bir ay gatnasa da demin çykarmany gatna diýe. Şu gün ýok, sen işin bitmeýär, git ertir gel diýse ýene de ertir gelýär. Ine şunu ýalak hiç hakyny talap etmäni bilmeýärler. Ýok Türkmenistanyň içinde beýle zatlar. Ne özümüz hem ilk Türkiýe gelin wagtymyz protez ýapýandyrlar köçede. Şonu görende agzymyz açyp görüp bular näme edip ýörler, gorkmaýarlarmy diýip gen görerdik. Indi gözümüz öwrençdi, gözümüz açyldy. Men şu täze Türkmenistan diýip goşuldum, ondan soň her zada göz ýetirdim, gözüm açyldy. Bular gorkmaýarmy diýdim. Mene Türkmenistanyň içinde halk şeýle. Ýa neme internet ýok ahir, nerden görsünler? Ine daşary ýurda çykdyk, Türkiýede gezip häzirim seni şo ýerdäki çagalary, ýaş oglanlar, gyzlary owadan geplýärler, bizi olara terörist edip görkezýärler. Aşgabatyň içinde bir gün gezseler, ne güzel bir owadan ösen döwletimiz bar bizim diýip düşünýärler. O sen Aşgabatyň owadanlanynyň o näme akylly şähermi, näme zat, o zat gurulanyň sen daşuwdyňa peýdan barmy? Peýdasy barmy çoň? Lewaba, mara peýdasy barmy köçelerine? Ya halkda bir garny doýýarmy? Ya biriniň çagasy bir instituta girip Türkmenistanda okap, gelip de şu ýerlerde bir instituta girip ýene näme soragyň bar, bir maňa diýip durup bilýärmi? Durup bilen ha, 2 ýyl taýýarlanyş kursunda 2 ýyl oturdy. Ondan öň ýene bir oglana bir şey diýdi. Mundan näçe 3-4 ýyl öň Uşakda üniversitede okuyanam şeýle diýdi. Bilimi ýetmän 2 ýyl olan galyp, ýene galyp 2 ýylmy 2-3 ýyl taýýarlanyş kursunda okap, ondan soň bu beýle boljak däl diýip oň aýal dogany, ejesiň aýal dogany, onu taýýarlanyş kursda taýýarladyp, okudyp şeýip geçdirip, ondan soň okuw institutu, üniversitede şu wagt bitirendir şol oglan. Şeýdi okudy. Şonda şolam aýtdy. Bahar ejeke bizde hiç bilim ýok eken diýdi. Bir ýerini görende diýdi, men aklym durdy diýdi. Odan hakyny talap etmän o bilimsiz çagalar hakyny talap näýlesin? Olar mesaly üniversitede gutarýar Türkmenistanyň içinde, gidýär bir ýere başlyk bolýar, ýa-da şol oglan öýlenýär, oň çagasy bolýar. O özünde ýok, hakyny talap etmän özü bilmeýär. Ondan soň ol çagasyna näil hak talap etmäni öwretsin. Mugallimlerim şonu ýaly. Men öz ýakynym bar. Mektepde şunu ýaly şu zatlary men şoňa gurrun bersem,
işten kovar meni diye gepleme siyasete koşulma o zaman beni işten atar şolar yazaday diye. Ondan sonra şu muğullimlerin elinden çıkan okuwçy hakkını talep etmeni bilecek mi? Ondan sonra owadan yeplerler onu bir Türkiye'de Bahar'ı yakala, Umida Hanım'ı yakalat der, diğer uğradar. Ondan sonra olur varsa ovadan gepe kızıgıp bize yamallık eder. Biri birine halkı düşman edip oturda. Bularınam näçin şu täze Türkmenistan diýip şoňa ayaga galanlardan gorkusy bar. Gaty gorkusy güýçli. Şoň üçin hem gaty güýçli hereket edýär şu wagt Türkiýe konsullugy şeýle näçin birisi ölýär de şoň ölsüne sahyp çykanak Türkmenistana goý bermeýär-de näçin ýakalýarlar? Diri besbiren adamy, ana Umida Bekjanowany näçin ýakalanýar? Näme sebäp? Näçin o dokumentini oturmyzyny pasportunu näçin iptal edýärler? Gorkusy güýçli şoň üçin. Kimine näçin ogurlap alyp gitdi? Kimine näme olary? Näme ýamanlyk etdi? Bu zuluma son bermek üçin, bu diktator rejimine son bermek üçin täze Türkmenistany gurdy kimine. Şu näme ýamanlyk etdi? Şonu şeýdip ogurlap, onu var kamera zada yakalatmadan gizli aýraty uçak bilen äkider ýaly kimine näme ýamanlyk etdi? Bu ýalyk oglanyň izinden ýöresediler. Şol Türkmenistana äkitdiler-de, ýöne biz näme etmeli? Türkmenistan näme üýt götüp bile geldiler, işleşel diýmäni, onu owadan depede oturdy otyr. Ene hakyny talep etmäni halkyň gözüni açan oglan şey. Kanunlary ýeke düşündirip oturan Umida Bekjanowany näçin de öýüne basgyn ýapdyryp, ene tutup otyrlar-da. Nämeden? Ene bu täze Türkmenistanyň gorkusy güýçli. Gaty gorkusy güýçli. Şoň üçin halky ýöne basyp ýatryp otyrlar. Ýoldan geçende de süründüre geçirýändirler. Ýoldan aeroportdan geçende. Sen yeter ki şu ýerden geçeýin, ondan soň Türkmenistana men dil ýetirmäýin. Ay Hudaýa şükür de, Allaha şükür de, ýene bir daha da şükür de diýip geçsin. Gorkuda geçsin sandyraklap diýip näçe gedek o ýerden izine gaýtara aeroportdan. Ondan soň tanış üstünden tanış tapıp pul baryny berip diýip sürüne emedekler geçýärler. Ondan soň Türkmenistan barada bir zat diýmäli, agzymyz ýumaly, serdary, näme arkadagy serdary şonu öwmek, şonu beýnisine guýup otyrlar. Näme diýjeklerim şu wagtça şundan ibaret. Sağ ol Bahar hanım. Gowy pikirleriň üçin. Merdan bey size söz bereli başlygyna. Sağ olun söz bereniň üçin. Emeňizi hoş gördüm. Salamlaşyp geçmedim. Şeýle bir ýagdaý. Aýtmak bolýanda ýani Türkmenistan syny diaspora şoň Türkmenistanyň guruluş nämesi bar-da. Asyl respublika hökmünde guruluşy Gaýsy Atabaýew Edirbaý Aýtak we onuň ýandaşlaryna tarap gidýärdi. Ýöne 91-de Niýazow diýen ýaşaýjynyň başa getirilmegi bilen şu çäderki Türkmenistanyň gurulan bir nemesi bar-da, goýulan fundamenti hukugyň üstünde ýa-da adalatyň üstünde gurulan nokta, niýet başka ýurdy sömürmek, toltany ýaly ýaşamak. Şu ýagdaýlar bar güýç bir adama gelmek, getirmek. Şu ýagdaýlar bolanda, ýani güýç aýrymy bolmasa, sömürge bolsa ýurdyň hukuk diýilen zat, ýani halkyň haky, topragyna bolan, milli baýlyklaryna bolan ýa-da ýaşama bolan hukuky, erkinligine bolan hukuky, şu zatlar otomatik şekilde aýrylýar eken. Yani şöyle bir sisteme diýäsmi ýa oňa sisteme diýmek hem bir ýalňyşrak bolar. Şeýle bir düzgün gurunapdyrlar da. Ýurdyň başyna bir aptal getirsen, olam öz töweregine ýene şonuň aptallary
getirýär eken otomatik şekilde. Akıllı adamlary aptal neme bilen ok, ýanynda baryndyryp bilen ok, akla bilen ok. Yani işlew bilen ýani ýöreýän neme bolup durýar-da bir düzgün bolup durýar. Şonuň üçin şu wagtky ýanky Niýazowyň başlandyrylan bir neme düzgüni şu wagtky jinaýatçy toparyň nemeleri, agzalar diýip aýdyn, şolaram dowam etip barýarlar ýa. Öz bähbidi daşyrylan sömürgeniň bähbidi diňe halk ýok arasynda. Şonuň üçin bizde hukukam bolmaz, şiýadaý bilen bilimem bolmaz, adalatly kaziýetem bolmaz, topragymyzdan özümize gaýdyp gelmez, sömürgeniň aşagynan çykmaz. Şonuň üçin meheke şu neçeler bu ýagdaýlar düşündirip gelýär-de, nähili ýagdaýda näme bolýandygyny. Ine Umida Bekjanowa kardeşimizi içerik alındylar ýa-da käbirleriň kömegi bilen uzatdylar diýip aýtsak, Onuň bir çetinde seredýär, Türkmenistanda men döwlet, men bärde hökümet bar diýip duran topar asuda asman diýär, ýaşlarymyz üçin diýär, döwlet halk üçindir diýär, adam üçindir diýär. Şonuň ýaly şygar diýip atlandyrylan bir sözlerini ulanýarlar-da ýöne başga tarapdan gizlin oglap etip biler adam oglugyny, ýani Türkmenistanyň barja ýetişençe aýdyňlaryny aradan aýyrmak hereketini alyp barýarlar. Ýurdun içine polis döwletine öwürdiler. Ýaşlarymyzy ýaşlydan başgaýsyna emet ýalarda şöyle bir düzgün içine sokýarlar. Ya marginal boljaksyň, ýani ya marginal bolup ýaşajaksyň, ýa-da sürünüp geçeceksin. Şonuň ýaly iki tany ýol goýýarlar. Kapyň aldynda da bir kiçijik äpişge goýýarlar, şondan çykyp bilen çykan, çykmadygan içinde galýar. Şonuň ýaly düzgün oturtýarlar-da. Bulam nemäni ýanky 91-de gurulan düzgün bardyr, başlanyp gurdurulan düzgün. Şonuň dowamyny emetýär, getirýär-de. Şu düzgüni yıkmasak parlamenter sisteme, yani demokratiya bilen, yani halkın demesi bilen, gatnaşygy bilen bir halkın bähbidine bolan reformalar getirmesek ýurdumyň içinde bu meselelerin izi gelmeýär hiç gelmeýär. Türkmen halky ýurtdaşynda ekmanda da bolar, kimligini ýitirer, öýüne zar bolar. Indi neme da şonuň ýaly nemeler çykyp durda gapdan. Erkenlik diýilen zat hiç ýok, topragyna eýe däl. Şonuň ýaly ýagdaýlar da. Munyň kökünden haşaloty bir nemeden daş döwrüne dogry bolan ýerliklerini ekinlere ziýan berip duran haşalot bardyr. Mellen daýlanmasyn diýip. Şonuň kökünden aýyrmasaň ýylyň çykyp durandyr, ýa ýüzüne oranla ýene çykyp durandyr. Şeýle neme dip durda. Şu wagtky düzgüni aýyrmasak, düýpetler aýyrmasak, hukuk barada da gurrun edeniň hiç gele hukuk diýilen da hiç neme etmeýär. Nähil diýip aýdyn. Hukuk diýilen bir kawram diýilmi, şonuň hiç gurrun edilmez. Erkinlik barada has, ýani mertebe, bir şahsy eýeçilik ýurduňa, millilik bir adamy diňe bir tekden öterim tuw bilen galany et bilen süňkdäldi. Ondan daşarky ruhy eýeçiligem gerekdi adam. Ýani gaýçymy şahsyýet bolup bilmeli, kimligi bolmaly, topragyna eýe çykmaly, ýani millilik duýgusy bolmaly. Şol zatlar bilen jemlenýär-de adam. Mesela radyň häzirlikçe. Sag bolun. Sag bolun Merdan bey. Bu pikirlerinizi paylaşdyňyz ene watandaşlarymyz bilen.
Şu ýerde ýene de elini galdyryp oturan Arslan Bey'e söz bereli, ilk kişi olandyr diýeli. Hoş geldiňiz Arslan Bey. Başlayın. Esenlikler, ildeşler. Sağ olun Acagan hanım. Hava şu Türkmenistan'da ya devlet kuruluşunun yoktuğunu neçe gezek suud ettik. Kardeşler bolup Milli Halasyaş Komiteti. Bu gezek özleri hem yankı devlet derliğini suud ettiler. Indi bir devlet var yurtta. İstendik bir adama, yani Umide Hanım'a bildirilen buların cenayeti vardı. Şu cenayetini devlete ziyan yetiripten diye yalı bir nemediptirler de suç yükleyen bolupdurlar. Elbette o cenayetler koşadırlar içinde. Indi şu eğer devlet kuruluşu var olsa Türkmenistan'da bir adam devleti yıkacak olsa devletin medyası var. Şu tayda açığa çıkaradı. Devletten kuruluş hem mezadı şunu yalvar hovup yeten vakti açığa çıkarıverdiler. Hani Türkmenistan vatan havarlarında bir gezek Merdan Muhammedov ya Umide Hanım'ı görkezdiler mi? Umide Bekçanovan'ı. Yok, görkezem yoklar. Çünkü Türkmenistan'da devlet kuruluşu yok. Bulara diktatör diye yenen hemen diye monarkiya diye hemmesini adı baroturlarda автokratiya diye. Garaz Türkmenistan'da devlette yani terörist rejim var, teröristler oturuptur bu Türkmenistan başında. Şunun için şeyle gizli adayla adamı orlaylar. Indi seyredin. Şeyle bir düşünceler geldi. Bir adam bolya diysen. Mesela orla gittiler. Karşı çıkıptır diye inansan. Bu tayda Merdan Muhammedov var. Yine kim var? Ondan önkü şahsiyetler var. O beyleki eden vakti nimeleri hem var. Yapın kıskası oğurlanan adamlar, yitirmedilen adamlar Türkmenistan'da. Munca adam ne için özünden öz yitirmediler de bu tayda yani Türkmenistan'da devletin yokluğunu özleri, öz hareketlerini suud ediyorlar. Şimdi Umide Hanım mesela kebir adamlara aydıp bilir de hakkını talep eden için deyip. Elbette hakkını hem talep etti Umide Hanım. Bu tayda Umide Hanım yurdun düzelmesinde aladı etti. Hareket eden adam, şahsiyet. Yurdum düzelsin diyen şahsiyet Umide Hanım, kardeşimiz. Zenalların kuramaçılığını kuran ayal bu kardeşimiz. Taka kuramasını. Şimdi Umide Hanım yurdum diyen adam. Yurdumu düzeltin diyen adam. Eğer Umide Hanım yurdumu düzeltirin diyen olan hareketleri edip karşı taraftaki duran cennetkar toparan Umide Hanım'a karşı çıkan olsa demek bu tayda ne oluyor? Umide Hanım olsun, Merdan Muhammed olsun, başkanınız olun. Yurdunuzu düzeltmek size qadağan dediği oluyor. Garaz. Bunlar hem kim oluyor? Bunlar hem halkın içinden çıkan adam halk oluyor. Bunlar halk indi öz yurdunu düzeltip o gülela gülü edip yaşayacak olsa yaşamak qadağan eken. Demek bu cennetkar topar bile göre halka yurdunu hem östürmeye koyan yok. Yani bilimi hem uzaklaştırıyor, interneti hem uzaklaştırıyor. Garaz Türkmen halkını kovdurmuş da yaşatmalı diyen zat yok bu tayda. Bu tayda dine halkı kırıp azaltıp yok edip gelmeli. Onu elbette ne çekecek yaşlılara maydıp geçti. Bu tayda yenim şu Umide Hanım'ı şey edip ediyen hareketleri bilen bunlar özlerinin terör rejim degeni suud ediyorlar. Bütün dünyaya ve halkımıza hem gönüden gönü gözünüze basıp diyen deyip durun diyor. Deyişi de şu. Yurdunuzu östürmek qadağan diyor. Yurdunuzun aladasını etmek qadağan diyor. Şimdi biz halk olup 5 milyonumuz olup şu rejimden mi korkup öz yurdumuzun aladasını etmekten el çekmeli mi biz? Yok. Bizim çağlarımıza yani halka gelecek yok diyor da bunlar. Biz geleceğimizi şu topardan çekinip kırağa çekiliriz mi? Yok elbette. Umide Hanım'ın eden hareketi suud ediyor. Yine bir gezekte yurtta terör rejimin vardığını, halka karşı edilen bir kuramaçlıkı topar oturandığını garaz şu zatları suud edip ayan ediyor da. Sağ olun, ben koşacaklarım şundan ibaret. Sağ ol Arslan kardeşim. Bu fikirlerin için. Milli Halasiyet Komitetimiz
Şu bizim indi bundan 3-4 ýyl öň Milli Halas Etiş Komiteti, Halkyň Sesi kanaly sosial mediada da köp paýlaşyldy da şu Aýdyň adamlary ortaga çykarylanma şu 1991-nji ýyldan bäri näçe sany Aýdyň adamlar 200'e golaý adam ady familiýasy bilen doğulan ýyly şolaryň gowy nemeleri bilen bilgileri bilen ortaga çykaryldy da ýöne şu zatlaryň hiç bir nemeden ses çykmady ýani jenaýatkär topar şu nemeden şu hökümet diýip goşa durmak üçin ne diýýärse şu hökümet garşy tarapdan hiç ýeli ses çykmady. Näme üçin? Şu Milli Halas Etiş Komiteti bütün türkmen halkynyň evinden çekip bir has uzaklary, has ýokurlara alyp gitjek bir gurama hökmünde hasda öňe çykdy. Şondan bäri kän işleri alyp bar otyrdyny şu ýerde. Şu ýerde Muhammed kardeşimiz elini galdyrypdyr. Hoş geldiňiz Muhammed kardeş. Baş üstüne kirlerini paýlaşsaňyz. Salam kardeşler, yurtdaşlar. Sağ olun Aycan hanım. Hem gepleşiňize çağırdyňız hem söz berdiňiz. Men häzir şu ýerde birinji bilen ünsü şu ýere çekmek isleýän dünýäniň haýsy bir bölegini alalyň her türlü ýurtlar bardyr, her türlü sistemalarda halkyň jemgyýetini ýaşap oturan döwletler, ýurtlar şolaryň haýsy birini alaly, şowursanda Türkmenistana malaly ýöne şol ýurduň başyndaky bir nemeler bolsun, adamlar bolsun ýa-da halkyň içinden hem bolsun her wagtam hemmesiniň dilinde şeýle bir zat bardyr. Ýurt halkynky, döwlet halkynky. Şol öňki prezidentlik ornuny eýelen, bir kanun eýelen hem bolsun belli bir nemesi bar. Daşary döwletleriň gözünde belli bir resmiýeti bar da, Gurbanoğlu Berdimuhammedow şolam öz nemesinde aýdanda birinji bilen ben aladam halkym bolar diýe ýa-da döwlet adam üçin diýip şoňa sözler ulanýarlarda bir olaryň ýöredýän nemesinde siýasatynda ýa-da alyp barýan ýanky hereketlerinde näçe ýalanam bolsa şol zatlary öňe tutýandyrlar. Näme üçin? Sebäbi asyl ýurdun döwletiň eýesi ilmi-damada dünýä gurulundan bäri haýsy döwletler gurulsa şu taýda halkynky diýip geçýändir. Halkynky diýip agdalýarda. Bizde nähile agdaýarlar ýurdun eýesi halkdyr diýip ýöne hiç bir çykyp aýdyp bilýän däldir. Biz şu taýda ýurdun eýesi biz, topragyň eýesi biz, halkam raýatdyr hakykatdanam. Biz hem şu taýda edenmiz edýäs diýip açykdan açyk aýdyp bilýän däldirler. Şoňa bir 200'li hereket edýärler-de, 200'li siýasat ýöredýärler. Onda siýasat diýmek gaty bir gawat gelenok. Näme üçin? Şu ýaňy ýakyn Türkiýede polisiýa tarapdan saklanan kardeşimiz bar, Umida Bekjanowa. Şonuň häzirne Türkmenistanda da öýüne de batyş edýärler. ýa-da ýurdun daşynda da şunu idarlaýarlar. Bu diýmek näme diýmek? Muny bir döwlet adamsy etmeýär hiç wagtam. Ýa-da bir döwlet guruluşynyň içinde işläp beren döwlet işgärleri buňa alat etmeýär. Buny kim edebilýär? Ýa-da bir mafiýalar eder, ýa-da bir jenaýatçy topar eder. Sebäbi olar bir öz başyna bir ýurdun hemme taraplaýyn resurslaryny bolsun ýa-da harby güýçlerini bolsun beýleki insan kaynakları diýilýär-de mediýasy bolsun hemmesini özleri ele geçiripdir. Ýa-ni bir mafiýanyň has bir uly görnüşi diýmek bolýar. Başga subutnamasam ýok, başga düşündürşem ýok. Sebäbi näme üçin? Döwlet guruluşynda hiç wahal halka azar berilýän däldir. Bir sebäbi bolaýanda da ýa-ni polisiýa geler, elinde bir hakyky subutnamasy bardyr, sebäbi bardyr, şoň esasynda gelip
talap edipdiler. Ýa-ni bir polisiýa merkezine gitmesi bolsun, ýenesi bolsun ýa türme basylandy da şoň ýalapdyr. Ýöne bu ýerde ýa hakyky ýa-ni ýurdun bähwi düşün ýa-da halkyň jemgyýetiň bähwi düşün hereket edýän ýa-ni söz halk köpçüligini öz pikirini ýetirýän adamlaryň izine düşüp bulary idarlap tutup bermeleri ýa-da kärdeşimiz Merdan Muhammedowy oglap alyp gitişleri ýaly Türkiýe döwletinden. Edil şoň ýaly hereketleri diňe kim edebilýär? Bir jenaýatçy topar edibiler. Terrorist topar edibiler. Ýöne häzirki günümizde ýa-ni jemgyýetiň jahyllygynyň peýdalanyp köp zatlaryň ýeri üýtgedilipdir. Hakyky terroristler döwlet adamlary ýaly bolup görünipdir. Hakyky döwletiň, halkyň, ýurdun bähwi düşün öz janyny ortaga goýup hereket edýänler bolsa terrorist ýaly görünipdir da. Şoň ýaly bir düşünşmezlik bar. Şol zatlara mine biz öz Milli Halat Ediş Komitetimiz bolup halk köpçüligine ýetirmäge dowam edýäs 5 ýyldan bäri. Bu meselede de hiç ýyl çekinjämizem ýok, gorkujymyzam ýok. Maksadymyza ýetýänçe biz dowam etjek. Hasam ösüş edilen bir ýagdaýda, hasam ösüş bilen ýöne şu ýerden bizler öz üstümize düşen jogapkärçiligimizi ýerine ýetirýäs bir watandaş hökmünde. Indi biziň ýurdumyzyň watandaşlary, ýurtdaşlarymyz her kim öz ýerinde öz üstüne düşen bir wezife hökmünde. Hani döwleti, watany üçin öz milleti üçin diýeli, ondan soň geljek nesiller üçin öz üstüne düşen jogapkärçiligi ýerine ýetirmelidir. Buňa da kimler özüni jogapkär diýip hasap edip biler. Ýa-ni bir jemgyýetiň içinde hiç wagtam sany az däldir, duýarly watandaş. Duýgurly watandaş, ýani şu milletiň, jemgyýetiň aladalary, geljek nesiliň aladalary bilen elmydama bir ýa-ni bir östürmäne, düzeltmäne meýletin, meýilli bir duýarly watandaşlar bolýar da. Şu hemme watandaşlaryň üstüne de şoňa bir jogapkärçilik düşýär. Biz şunu öňürçe bilen göz ýetirmeli. Türkmenistanyň häzir döwlet wezipelerini eýelap oturanlaryň ählisi bir terror toparyň agdalarydyr. Şol wagtyň özünde guramaçylykly jenaýatkär terror topardyr. Şoňa biz hakyky manysynda göz ýetiren wagtymyz eýem pikirlerimizem üýtgär, düşünjelerimizem üýtgär, ýa-ni özümizde bir watandaşlyk, ýurtdaşlyk duýgusam oýanar. Duýarly watandaş bolar. Şu zatlara üns çekmek isledim. Gepleşiňize şahardyňyz, ýa-ni öz düşünjelerimi aýtmana bir mümkinçilik göretdiňiz meň üçin köp sag bolsun aýdýan. Şu wagtça şolary aýtjam. Sağ olun Muhammed kardeş. Kategori zatlary belläp geçdiňizden haşy ýa-ni siz bellediňiz resmi gurama hökmün, resmi bir döwlet hökmünde Türkmenistan başga ýurtlar bilen ykdysat taýdan bolsun, ähli tarapdan bolsun ara gatnaşykda bolup bilýän bir döwlet diýäsene biz oňa ýöne biz Milli Halat Ediş Komiteti bolup biz şoň agdalary hökmünde biz oňa döwlet diýip aýdyp biljekden. Tebi biz onu saýlamadyk. Biz onu ýurdun başyna prezident hökmünde biz oňa sesem bermedik, biz onu saýlamadyk. Eger ol döwlet bolýan bolsa, men sen şu resmi diýen sözüňe bir azat goşaýyn diýdim Muhammed kardeş. Şoň üçin resmi bir taýdan döwlet bolýan bolsa, her bir watandaşyna arka durmaly, her bir watandaşynyň hakyny, hukugyny elinden almaly diýilen düşünje hiç bolmaly däl. Ýurdun daşynda bolsun, içinde bolsun, her bir watandaşynyň bir aýagyna tiken batsa da şoňa şol çykmaly adamlar döwlet bolýan bolsa.
Bizim yurdun daşında yaşamysan köp döwletlerde nähili öz halkyna, watandaşyna nähili ýakyndan bir neme golty, goldaw kömek edilýändigini biz görüp otyrsda. Başga ýurtlarda, Ýewropada bolsun, ähli bir ýurtlarda bolýan zatlary biz rahat internetiň üstü bilenem görüp biz şoňa göz ýetirip bilýär. Emma türkmen watandaşlarynyň hiç haçanam bir arkasında duran döwlet bolmady şu neçelden. Hiç biz diňe şu ýerde Milli Halas etiş komitetini halkyň ses sosial media halkyň sesi kanalymyzy biz halkyň bir arkasında durur diýen durur hem şolaryň bir ağzyny ağlajak geljekde şolary has bir ilerlere alyp gitjek gurama hökmünde biz has da öňe çykdykda şoň üçin watandaşlarymyz ýurdun içinden hem bize öz şikayetlerini, özlerinin bir kem käs taraplaryny bize ýetirip durlar. Şoň üçin men olary döwletem diýjekler goşa durnak içinde döwlet diýip bilers, hökümet diýip bilers ýöne men olary hiç haçan resmi taýdan kabul etjekler öz pikirim şeýlemini. Şoň üçin biz başdyna. Indi ruhsat berdiňiz şoýan gaýdanlaryňyza bir menen gysgaça goşmaşa bar. Zada Başdyna. Biziň jemgyýetiň köp biziň ýagdaýdaky bir jemgyýetleriň halklarynyň arasynda şeýler düşünje bardyr. Hani döwlet goramaly bir watandaşyny diýip ýa döwlet eýe çykmaly diýip. Aslynda men düşünjende oň ýalat ýokdur. Döwletiň ýönekeý watandaşam ýa-ni ýokary wezipeli döwlet işgäri bolsun, prezident bolsun, hemmesi aslynda kanun tarapdan goralýandyr. Aslynda biz esasy kanuny eýe çykmaly, konstitusiýa eýe çykmaly. Şol kanunlar, konstitusiýalar, düzgünler ýerine ýetirilen ýagdaýynda hiç bir watandaşam adalatsyz bir ýagdaýa düşmez. Ýa döwlet wezipesinde işleýän adamlaram bir adalatsyzlyk görmez ýa-da bir adalatsyzlyk edip bilmez. Ene umyda kardeşimiz şol ýanky konstitusiýanyň maddalaryny zadyny köpürek ýetirýärdi ildeşlerime, ýurtdaşlarıma da. Şu ýerde esasy üns şekilme isleýän zat bizler bir döwletiň ýaşaýjysy, bir döwletiň ýurtdaşy, watandaşy hemmesi bir agzdan kanuny goramaly, ýani kanunyň ýöremesi üçin esasy hereket etmeli. Ol watandaşam döwlet wezipesindekilerem şol kanun goramalydyr. Düzgün boýunça kanun eýe çykmalydyr. Şol kanun ýazylşy ýaly ýören ýagdaýynda hiç bir watandaş bir döwlet işgäriniň kömegine de mätäçlik çekmez. Ýa-da ýanky bir adalatsyzlyklaram hiç ýagdaýda bolmaz bir kanun işleýän döwletde. Şonu goşupdum. Sag bolun. Sağ olun Muhammed kardeş, gaty gowzatlary belläp geçdiňizden ha. Sebäbi watandaşlarymyzyň köpüsi şu haýsy bir neme döwlet diýse şol Türkmenistanyň hökümetine şolary hemme zat şolary dogry işleýän diýip düşünýärdi. Hemme watandaşlarymyza bir hili ýanky analiz etmek, eleştiri sözü diýär türklerde. Eleştirmek nemesi bir ýok da türkmen watandaşlarymyza. Şoň üçin şol ýanky terrorist topary has da ýokarda ýaly hemme kanun şolaryň elinde ýaly diýip düşünýär köp watandaşlarymyz. Şeý diýip düşünýärmi kadýanna? Şoň üçin şu kanunyň hemme watandaş üçin deňdigini biz watandaşlarymyza ýene de bergedek ýatladys, öz haklaryny, hukuklaryny nirede bolsa bolsun talap etmäge haky bar her bir watandaşymyzyň. Şu ýerde Leyla hanym ilki elini galdyrdy gerek. Başdyňa Leyla hanym, hoş geldiňiz. Hoş bulduk, sağ olun. Salam yurttaşlar. Indi men öz düşünjemni aýtsam,
Kardeşler, oýlanyp görseň, bizäni ýurtumyz iň izde kalyp ýatyrgan ýurt bolup ýatyr. Ýurtlaryny näsine karaganda. Bu kanun buzarlar bizäni hak hukukymyzny elimizden alýatyrlar. Bu Ümide hanım, Ümide Bekcanowamyz nowu näetdi? Yamanlyk etdi halkymyza, ya bolmasa ýurtymyza, nowu yamanlyk etdi? Hiç yamanlyk etmedi-ku. Bunu etken işi diňe konstitusiýalaryny okup, maddalaryny, kaýsy madda, kaýsy näge dogry gelip durganyny okup ýüzege çykargany üçin kaýda kanuny dogry düzgün öz yerinde yetirilmeki üçin okugan konstitusiýalaryny ýüzege çykargany üçin bunu bu hökümet degen nämiz bunu izine adam salyp ýygnajak boldy. Bizäni bir gene ümidemiz emas, berde ýine nämizem bar, Merdan Muhammedowymyzam aldy. Bilimli adamlarymyzy, bilimli ýaş nesillerimizi bula östirmeyecek bolady. Kany bunuň aýtgan sözleri, ýaňy men aladam halkymdyr degeni. Ne aladasy o? Bu halkyny kaýta ýok etmek bunu aladasy. Halkyny ýok etmek, östirmek emas. Bizäni ýaş gelecekimizi, neslimizni ýok etmek, Türkmen milletini ýok etmek bulanyki. Özleri ege çykajak, her bir zata Türkmenistanyny baýlyky, yer asty baýlyky, yer üstü baýlyklaryna ege çykmak üçin şunu diýipdirdi bular. Türkmenistanyny ýykmak üçin, bizäni çagalarymyzny bilimsiz koymak üçün, kul etip saklamak üçün bu derecege yetirip durupdy bular. Elinden gelgen zatny etip durupdy halkyna. Yamanlykyny, ýagşylykyny emas. Osunam ine bu şu Milli Halas Etiş Komiteti bizäni ýurtymyzny, gelejekini, çagalarymyzny gelejekini diklemek üçün, bu halkymyzny bu batkaklykdan çykarmak üçün bu işlerini etip oturupmyz. Bilimli etmek üçün, kulçulukdan çykarmak üçün bu işlere bize başvurup oturupmyz. Milli Halas Etiş Komiteti bularny elinden çekjek. Lekin bizäni çagalarymyzy gelejeki üçün, lekin bizäni ine bu bilimsiz näler bar? Ya komitetçik, mahkeme işgarlary, polis işgarlary halkyna zulüm ötkezip, özüni çagalaryny gelejekini düşünmeyin. Berbat etip oturupdylar. Indi özleri ýakşy bundan bu ýalakalyk etip gününü görüp ýürüpdiler. Lekin çagalaryny gelejekini içik bolup getejek. Bularny çagalarynam Milli Halas Etiş Komiteti düşünüp oturupdy gelejekini. Şunu bular düşünüşi gerek. Bular geledidan ine ýaş kızlarny Türkmenistandan ýaňy näte birdegi inşundin nege çykaryp aýtyp ýürgen ýüzege çykaryp durganlarymyzny izimize düşüp bizäni toplaýjak bolup özlerini gelejekini düşünmeň ýürgen bilimsiz nälerimiz bar. Komitetçikler ýaňy ýalakalar bar. Özlerini çagalaryny berbat etýärler gelejekini. Özleridem ýaş kızlar. Bizäni izimize adam gerek miydi? Bize özlerimizi yürjek ýolumuzy Hudaga şükür ýakşy bilemiz. Kaýsy ýoldan gitmelimiz, kaýsy ýolda durmalymyz ýakşy bilemiz. Bizäni adymyz bar Milli Halas Etiş Komiteti degen.
Bize halkımızı doğru yola salamız dep bu yollara girip oturupmuz. Batkakçılıktan çıkaramız, garipçilikten, bu kulçuluktan çıkaramız. Çağalarımızı bilimletemiz, işletemiz, yerletemiz, mülkletemiz dep bu işlerini etip oturupmuz. Bulara indi şu yalakalık etip, bizlere karşılık etip yürgenler yaxşı etip düşünsünler. Öz çağalarını gelecekine yok etip durupdular berdi. Bilimsizler. Yaxşı etip şunu düşününler, oylanınlar. Bir gene bizene berdi Muhammedovlar üçün emas, yurtumuz Türkmenistan. Bütün halkımız üçün bu Türkmenistan. Türkmen milleti üçün bu Türkmenistan. Bulat sağ bolun. Söz bergeniz üçün. Şurada durayım. Sağ ol Leyla Hanım bu fikirleriniz için. Şu yerde Aziz Bey size söz verelim. Baş üstüne. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş olduk. Kardeşler. Benim dinle oturum. Ama her kim öz düşüncesini paylaşıyor da köp nemeler aydılıp geçildin de aydılman geçen bir kısmı var, bölümü var. Benim fikrim. Bu tabi esası bana göre yurttaşların nemesi pasif diyeyim. Bizim şu an halkımızın hareketi pasif. Yani şunu demeştirme getireyim de başka bir millette edil şu yağda bolup geçende nähilek tepki verirlerdi. Ya da ne dert diyeyim. Derrew ayaklanıp o ama kanun yok mu? O näme eden olsa o mesela Umyda Hanım şu an alıp o saklayalar da izine düşüp näme eden yanlışı var ya da kanunu bozupdur. Zatları neme edilmesi gerekli de açığa çıkarılması gerekli de. Yani biz halas ediş komiteti olup biz nemeden kaçamız yok. Yani ediyen işimizin yanlışlığında nemedemiz yok. Düşünemiz yok. Umuman aytjak bolanım halkın Xitayda sessiz kalması has ulakan bir ziyan ilki bilen özlerine. Biram menin görüşüm halkın şöyle bir nemesi vardı. Cehendemçiligi. Cenayetçi toparın aldığını düşüp karşı taraf bilmem näme toparlar, ervet topar, on etdiýärler, mun etdiýärler diýse eleştirel düşünmän, her bir aýdylany ynanyp oturmak, izne neme etmek, şüpheli ýakynlaşman, pikirlenmän-de umuman bir bilgini olduğu gibi kabul etmek, yani ulakan bir yanlış, halkın yanlışı diýip görýänmen. Şunu aýtjakdym häzirçe sağ olun. Sağ olun Aziz Bey fikirlerini paylaşmanız için. Cennet Hanım hoş geldiniz. Size söz verelim. Baş üstüne. Hoş bulduk. Sesim geliyor mu? Awa gelip dur sesiniz. Başlayın Esenlik. baş üstüne. Beyler. Salam yurttaşlar. Benim Umyda Hanım içeri alınma bilen şonun üstünde köpürek aýtyp geçjek bolýan. Owa türkmenlerde bir gep var. Maza tapdyk. Ağzımız yene bolsa berin gyzyňyz diýip. Bu terör toparın ağzı maza tapdy. Geçen yıl 10 iyulda kardeşimiz Merdan Muhammedow keminämize ogurlar gizlin yollar bilen alıp gittiler. İnsan kaçırmak cenayetliğine qaramazdan. Birinci gezek ağzımaza taptılar. Yine sol yol bilen ikinci gezem şu hareketi qaytaladılar. 29. mayda 2025. yılın
Gece 11'de Umida Bekjanowaň işleýän ýerine Türk polisleri gelip dokumentleriniň ýoklugynyň bahanasy bilen alyp gidýärler. Türkiýe geçen ýyl täze kanun çykardylar, gaçak öýünde işledilmeli däl, hökümet çalışmasy bolmaly diýip. Ondan soň Umida hanyň iş ýerine şikayet edilýär. Gaçak çalıştırılsa iki tarafa da cezası var. Bu işler ýörükde planly gurnalan oyun. Olmasa müňlerçe gaçak bara türkmenler işläp ýörler şondan. Şeýdip guruji mejlisiň öňde barjy iki agzasyny aldylar. Aýdyşym ýaly bu ýörükde edilýär. Ozal Umida hanyň kimligini süresi bolsa da yapdylar. Şeýdip onu gaçak goýarlar. Soňam dokument ýok bahanasy bilen alýarlar. Körem bir gezek hasasyny aldyrarmış. Dogry. Birinji gezek keminämizi aldyrdyk. Bu gezegem şeýdip alars diýip pikir etdiler. Garşy tarap ýöne bu gezek ol oýunlar geçmez. Sebäbi ýene şol oýun Gurban bayramdan öň aldylar keminäni we bayramda iş bolmaýar. Şol arada da alyp gidýärler. Bu gezegem Gurban bayram öň ýany aldylar Umidany we onu alyp gitjek boldular. Owa samsyklaryň şol öňki metod bilen işleýişi şol bir zat gaýtalanýar. Berekella Umida hanymy geçenkiden tejribe aldy. Kimliginiň ýatyrylanyny öwrenenden der özüni goramak üçin ähli edilmeli işleri edip ýetişipdir öňünden. Videolaram çekip düýünki goýulan videolarda jikme-jik düşündirýär özü. Umida hanymyň bu eden hereketlerini gaty haýran galýan. Sebäbi bu zenan durmuş ýolunda kynçylyklary mertlik bilen ädim etýär. Oğluny türmä bassalar da bu ýolundan dönmejegine mert we pert jogap berýär. Öz videolarynda da özü gaty gowy öz videolarynda şo aýt geçdi-de Joganbek. Özüni gaty gowy gelişdirdi, okap öwrenip medialarda çykyp başlady. Şoň üçin garşy tarapy halka aýdyňlatýan, gözüni açýan, oýandyrýan şahslar gerek däl. Eýle şahslary soň izarlap başlaýarlar, awlaýarlar. İzarlamak, awlamak işlerinde soňky wagtlarda hasam köp şu ýalakalaryň el bar. Sebäbi kommentlerde köpelip başlady şu sözler. Indi seniň wagtyň geldi. Indi seniň oçurdyň owadan depä diýen ýaly. Şular ýalakalar ýörükde iberilýär ýurtdaşyny. Indi ýalakalara gelsek, sizler bir jahilleşdirilen mankurtlar. Umidaň alnanyny hiç elde kakýarsyňlar. Ol gaýtam sizlere ýan mankurtlaşdyrylan gözüni açmak düşünmeňizi siledi. Siz bolsa öz aýaňyza paltordyňyz. Ýurdu üçin göreşýänleri satyp gutardyňyz. Indi olsa oçur siziň özüňize siziň ýaly ýalakalary ulanyp soň sizi de ýok etýärler. Ine şu ýerine bolsa düşünen ýoklar, akly ýetirip bilen ýoklar. Umida ýene öz videosynyň soňunda kimleriň bu işler eliniň barlygyny aýtyp geçdi. Ve men tutulsamam bu işler durmaly däl, dowam etmeli diýip gorkman mertligini görkezdi. Indi bolsa
Goşadyrnak içinde hökümete sonra biz haýsy gaçana çenle halky soýup genosid edip oturjak. Halk bu zatlary bireyem düşündi. Bir uçgun yeterlik sizin külüňizi çykarmaga. Umyda kardeşimize azatlygyny talap edýäris. Adalatly sud iş geçmesine, Türkmenistana iyi verilmesine yol vermesini diýäris. Türkiye devletine şöyle deyip yüzlenýäs. Oldu sözümü Cemiledim, sağ olun. Sağ olun Dinlenme. Cennet Hanım, gowy pikirleriniz üçin. Şu karşı tarafımızda bir cenayetkar, bir cenayet işläp oturan, bir goşadyrnak içindäki hökümet, goşadyrnak içindäki döwlet bar da. Şolaram sol şu näçe şonýaly işler edýärler, sebäbi Türkmenistanyň ähli baýlyklaryny ýurdun daşyna atdyryp, çykaryp ähli jenaýetleri şol biz goşadyrnak içindäki jenaýetkär topar edip oturýardan. Şoň üçin hem halka gorku salmak üçin şu zatlary edýärler, şunýaly oýunlary halk bilen oýnaýarlar. Munun bütün dünýäde bir kanun, bir hereketler da bolar. Olar öz halkyna şeýle bir genosit, şeýle bir ýanky türmelere sokup ýok etmek diýen ýaly, şu 1990-njy ýyldan bäri dowam edip gelen bir şeýle bir neme bar da, çüýrük bir sistemaň oýunlary bar şunýaly. Owadan depä sokup ýok etmeli halky. Sebäbi olara bular ýaly aýdym insanlar hiç gerek däl. Sebäbi olaryň edýän jenaýatlaryny bilmeli däl. Ýurdun daşyna çykaryp oturan baýlyklaryny türkmen halkynyň agzyndan kakyp, elinden kakyp alyp, bir köpüğüne çellem alyp şeýle bir derejä ýetirdiler da türkmen halkyny ýurt daşyna gaçmaga, ýurt daşyna çykyp bir çörek puluny gözlemäge, şonýaly derejelere gelip ýetdi türkmen halky. Ýurdun içinde dron tutular, açan kutular diýilen ýaly bir düşünje bilen şu ýaşlarymyz bolsun, ayagy yer tutýan adamlaryň hemmesi ýurt daşyna gaçmaga başladylar. Bu näme diýmek? Jenaýetkär bir toparyň şolaryň edip oturan jenaýatlaryny halkymyz bilmeli däl, hiç zat görmeli däl. Bu aýdyň adamlaram ýok etmeli. Şunýaly halkymyzyň olara gerek däl. Hiç bir insanyň gymmaty ýok olar üçin. İnsan olara gerek däl. Şoň üçin şu zatlary halka gözüne gorku salmak üçin şu oýunlary edip oturan. Adamlar ýeke-ýekeden ýurdun daşyndan içinden türmelere sokup öldürmeli, ýok etmeli diýilen düşünje bar. Aýşegül hanym, hoş geldiňiz. Başdyna size söz bereli, elinizi galdyrypsyňyz. Başdyna. Sağ olun söz bereňizde. Salam ildeşler, ýurtdaşlar. Şaýda gysgaçyk pikirimi aýdyp geçeýin. Şu aýtdyňlarymyzy ýok etmek üçin ýeke daşary ýurtlar algan wagtda öz ýurtdaşlarymyz, öz halkymyzyň içinden tutulan adamlar algaýada. Aýtdyňlarymyzy ýok etmek üçin algap beren haýynlar şolara ýüzlenesim gelýär. Bugünkü gazanan puluňyzy entek burnuňyzdan alarlar. Aýtdyňlar ýok edip ýurdun, halkyň, öz çagalaryňyzyň gelejegini ýok edip oturýarsyňyz. Ýakyn taryha göz aýlap görüň bir terror hökümetiň elini öpüp iki büklem bolup ýören ministrlerem ýetip ýok bolup gitýändir. Wagtyňyz barka halka dönüň, aýtdyňlara garşy çykman, ýurt üçin, halk üçin peýdaly iş etjek boluň. Şular aýtjaklarym. Bolýar, sağ olun. Sağ olun Aýşegül hanym, gowy pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin. Hayat hanym, hoş geldiňiz. Elinizi galdyrypsyňyz. Başdyna. Mariam, men sesim gelýär. Awa gelip dur. Başdyna. Ene Milli Halk Seçim Komitetining agzasy bolan Umida Bekjanowany aldylar. Meni näme üçin aldylar? Aljagyny ýerine düşüp berdiler. Näçe bek Umidaň özüni çykyp aýtdy, meni tehdit edýärler diýdi.
Komentariyalarda näçe gedek indi gedek seninkidi, ana başlar kemine alındı, indi gedek umida seninkidir dip açık tehdit edildi. Ve kime diýýär muny her kim bilýär bu tehditlerin kimin etýänligini, muny Türkmenistan içinde özüne Mahama diyen bir gurama vardır. Şol gurama etýändir bu tehditleri. Bu edilen tehditler nämäni görkezýär? Ýurdun başynda bir terror grupun oturanyny görkezýär. Muny siz özüňiz aýdyn tehditlerinizi bilen görkezip otursaňyz. Muny siz özüňiz görkezip özüňiz şunu özüňize şu ady daktyrmaga özüňiz sebäpkärsiňiz. Şu hereketleriniz bilen. Näçin umidan ýygyna düşildi? Sebäbi umida sesini çykardy. Sebäbi umida hakyny, hukugyny talap etdi. Ve ses çıkarmak bir cenayet midir? Hakyny, hukugyny talap etmek bir cenayet midir? Türkmenistany garaşsyz bir döwlet höküminde, bir tarap bir döwlet höküminde ikrar eden bir dünýä guramasy bardyr. Birleşmiş Milletler guramasy bardyr. Şol Türkmenistan döwletini döwlet höküminde ikrar eden şol guramanyň adam hukuklarynyň umumy jarnamasy bardyr. Şol jarnamasynda aýdylýar ki, her bir adam öz pikirini açyk beýan etmäge hakkı vardır. Esassız vasıflardan korunmağa hakkı vardır diýilýär. Ve bu rezolüsiýa her bir döwletiň konstitusiýasynyň üstün görülýändir. Ve şu ýörelgeler bütün dünýä bileleşigi tarapyndan azat bir jemgyýetiň esasy höküminde kabul edilýändir. Ve bugün siz bu bütün dünýä ýörelgelerine garşyda hareket edýäňiz. Ve bugün siz umidany almak bilen siz bir sesi gapmaga, bir sesi yapmaga çalışýaňyz, bir insanyň hakyny, hukugyny elinden alýaňyz. Ýöne şeýler de bir zat bardyr. Bu da Birleşmiş Milletleriň preambulasynda ýazylandyr. Her bir haky, hukugy elinden alynan halkyň gozgolany haky bardyr. Muna ýadyňyzdan çykarmaň. Ve bugün bütün Türkmen halkyna ýüzlesensim gelýär. Ve bugün sesinizi çıkarman, sessiz oturmak bir cenayettir artık. Bir cenayettir. Ses çıkarmasızlık da bugün gıyırmalı, çiğlik atmalı. Bedeýem şeyle bir durum içine girdik. Düşündürür ýandan adamlar. Bugün umidan aldı, sesiniz çıkarman oturursunuz. Ertediğine birini alarlar, sesini çıkarman oturursunuz. Bugün sizi gelip alanmaktınız, siz için sesini çıkarmağa hiç kim tapılmaz. Yaptan çıkarman bugün. Senin için sesini çıkarın. Sessiz oturmak bugün cenayettir. Sağ olun. Sağ olun Hayat Hanım, gowy pikirlerine belläp geçdiňiz watandaşlar. Şu ýerde şu jenayetkär toporun gorkusy has güýçli bolan üçin şunýaly oýunlary etip bilýärdi. Ýoksa bu bir kanun bir işler jenayetleriniň üstüne ýene de jenayet goşmak diýmek bolýar bu. Bu da şu Türkiýanyň goňşy döwleti bardyr, Suriýa döwletinde şunýaly rejim dowam edip durdy, şonu ýykyp ortadan ýok etdiler. Halk aýaklanan güni bu rejim hem ýykylmalydyr. Hökmen bu rejimiň soňu geldi. Sebäbi özleriniň şo gorky alamaty bolandan soň şunýaly adamlary, aýdyň adamlary, halkyň öňüne çykyp bir öz hakyny, hukugyny talap edip biljek adamlary ortadan aýyrmaly diýilen düşünje bilen şunýaly gorky nemesini salýarlar. Bütün halkımıza şonu gorkyny salmak için şu zatlar oýunlar edip oturýarlar. Şoň üçin hem watandaşlaryň düşünmesi gerek. Şuna Suriýada
şu Asad rejimini nähili ýykylan bolsa bizim Türkmenistanda da şu vatandaşlarymyz şon ýaly ayaklanmagy has ýakynda mı diýip düşünýäs biz. Has ýakynda sebäbi iň bir finala ýakynlaşdykmy diýip düşünýän sebäbi Türkmenistanda halk galmady. Hemmesi ýurdun daşyna gaçmak bilen Russiýa giden Russiýa, başga ýurtlara giden başga ýurtlara gidi bilen gidip otyrlar. Bularyň ýurdun daşyna has uly işler alyp barar. Ertir şol jenayetkär toporu ortadan aýyrmak üçin ähli eline barny ederler diýip ben uly ynanmar halkymyza. Bir umydan almak bilen ýa-da Merdan Muhammedowy almak bilen bu işler durmaýa. Bu işler häli häzir dowam edip dur. Sebäbi bizim bu Milli Halas Etiş Komitetine tiňdiren 5 ýylymyz bar. 5 ýyl bu işin arkasında duran adamlar var. Umydan almak bilen, Umyda Bekjanowyň ortadan aýranyň bilen ýa onuň sesini kapatyp sesini ýapanyň bilen iş durmaly däl. Vatandaşlar, halkymyzyň hem şoňa düşünmesi gerek. Arslan Bey ýene-de elinizi galdyrdyňyz. Bahar hanymam elini galdyrypdyr. Başdyna Yok, Bahar Hanım'a getirdim. Bahar Hanım'a. Gaýsgarak tutsagamyn diýip soňuna ýakynlaş berdikmi diýen vatandaşlar başdyna. Bahar hanım. Arslan Bey bana verdimi sözü? Şu halka baskı edilse, halkın ses çıkarmasına önünü kesse, bir devlette şolar yazak bolsa, o yerde hiç kanun yoktur. Devlet diýip bir zat da yoktur, hükümet diýen zat da yoktur. Hükümet bar bolsa, devlet yerinde bolsa, onda halka arkaýyn hakyny talap bilmelidir. Şonu halkymyzyň bilmesi gerek. Biz bugün hakkımız, hukukumuz elimizden alındı. Ondan sonra hiç biz çağalarımızın geleceğinin önüne palto vurup oturuyoruz. Biz ses çıkarmasak, yine Türkmenistan'ın içinden hem en atalar ses çıkarmasa, Türkiye'de geçmiyor, Rusya'da geçmiyor, her yerde geçmiyor en atalar sesini çıkarmasa, hakkını talep etmese, çağalarının önüne palto vurmalıdır bu. Teminanı aldılar. Bu Milli Halas Etiş Komiteti dağar, yok bolar diýip pikir etdiler. Biz beter güýçlendik. Endi näme umyda kanunlary okap otyr, halky düşündirip otyr, halkyň gözüni açyp otyr. Şoň üçin nämäni kör hasasyny bir gezek aldyrar, iki gezek gaýym tutar. Şoň üçin biz Umyda Bekjanowyny aldyrmaz. Onuň üçin hiç azara galyp oturmasyn, hökümet bu konsulluk diýen zadym azara galyp oturmasyn. Sebäbi kanun ýok ýerine hökümet ýokdur. Eger hökümet bar bolsa kanun işler. Şoň üçin halk aýaklanyň, gözüňizi açyň, hakyňyzy talap edin, ezdirmäň, özüň üçin däl, çağalaryňyzyň geljegini garaltmaň. Gün-günden Türkmenistan çöküşe gidip otyr. Mektebe 2 gezek gidip gelip ol adyn familiýasyny ýazmany öwrense bilim bar eken diýip düşünmäň. Bilim ýok, gün-günden jahilleşip soňmara geplemäni moňorjak däller şular. Ben halkymy oýanmaga, aýaklanmaga, hakyny talap etmäge çagyrýan. Konsulluk, hökümet koşudurnak içinde hökümetlerim azara galyp oturmasın. Sizin soňuňuz geldi. Bizi hiç çökertip oňurmaýaňyz çökertip. Biz beter güýçleneriz, beter gazaga mineriz. Diýjeklerim şundan bar. Sağ ol Bahar hanım. Arslan Bey, size söz verelim başdyna. Sağ olun. Sağ olun Ajahan hanım. Ben yan kaydanlarımın üstünü biraz doldurayım. Şu tayda Umide hanım yurdunu düzeltmek isteyen bir Zeynep hanım. Kardeşlerimiz elbette hemmemiz hem şunun arasında. Cennetkar toparası olarak ve resmiyeledi de yurdunu östürmeklik elbet zatma. Yurdunu koramasan, östürmeye gelmeyeceksen bu bir namartlık oladı da. Yurdunu östürmeklik elbet zat değil.
Görürsünüzmü indi ildeşler? Yurdunun aladasyny etmegi bir samsyk düşünjeye getirenler, başymyzdaki oturanlar. Biz yurdumuzu goramaly delmişik. Yurdun goramasan sen maşgalaň hem goramaly del diýdi ol oturan bularyň. Hiç zadyň gorama diýip otyr. Bizden öňdeki ötigiden ata-babalarymız biz üçin gazlanyp gitdi bu topraklary gorap. Bizim topraklarımız bu. Kazanmadı, öz topraklarımız bu. Diyecek otanım häzirki rejim halka, yankı yaşlara, geleceğe, hemmeze de, hemmekime de yurdun goramaklık bir samsyk düşünjeye getirdiler bular. Bu edüten hareketlere, cenayetlere seredine. Sağ olun, şuları cemledim sözümü. Sağ olun Arslan Bey. Yaşka Bey, hoş geldiniz. Söz verelim. Biraz kıysarak çok mu dedik? Hoş geldiniz. Başüstüne. Hoş bulduk. Sağ olun söz vereniňize. Geç ýaşy ýurtdaşlar menem diňläp otyr, her kim öz pikirini aýtdy. Gaty dogry pikirler. Indi biz ştaýda Milli Halat Eski Komiteti bolup ýurdun içindäki bar bolan problemalary aýdýar. Muny aýtmak jenayetmi? Näme üçin halyk göç edýär ýurdun daşyna? Näme sebäpden? Ýurdun daşyna geldiň, bärde ölüp batyr, ýitip batyr. Bu halka ala diýen hiç kim ýok. Ondan biz mecbur bolýar şu zatlar aýtmana. Moskwa işe diki diýerler. O ýerden hem söwleşe gura diýerler Ukraina garşy. Muň sebäbi näme? Kim jogap bermeli? Hiç. Doğruken jogap berjek adam ýok. Ondan biz muny şu problemalary bilensen, düşünensen şunu biz aýdýas çykyp, muny aýtmak jenayetmi? Umyda Bekjanowa şu zatlar aýtdy. Merdan Muhammedow şu problemalary aýtdy. Yok, siz watan döwlegi. Watan döwlegi sizsiňiz. Biz watan döwlegi biz hakyky bolup duran zat aýdýar. Biz gorkmaýasam, gorkamadagam, gorkjagam bolamyzak, gorksak bu ýola düşmersem, awa birimiz alarsyňyz, ikimiz alarsyňyz, biz daha ýene gaýta köpeler, beterler. Şoň üçin şu taýdaky gezip beren mehemeler aýdýan. Erti siziň hem geljeňiz ýok. Bize siziň çağalaryňyzyň galajasy ne diýer? Türkmenistanyň bir geljegi gowulsyn, düzelsin diýip şu problemalary aýdýar. Janaýat işin bir adamyz ýok, janaýat işin siz diýer. Erti men alarsyňyz, bir gün onu alarsyňyz. Ýene 2 günden hem özüňiz gidersiňiz şu owadan depa. Muny asly halk bolup bu problemaň içinden şu balotadan çykmamyz gerek. Şoň üçin halka ýüzlenýän, halkym biraz düşünsin, gözüni açsyn şular. Riska çykman tutaýyn şu wagt. Sözüm jemledim, soň ýene ýerden dowam eder. Sağ olun Yaşka Bey. Vatandaşlar şu ýerden gowy pikirlerimiz bilen öz halkymyz bilen paýlaşdyk da gowy pikirlerimizi. Sebäbi biziň garşymyzda bir jenayetkär bir topar bar, jenayetkär bir rejim bar. Bir çüýrük bir rejim bar da. O rejimim iň soňky nemesine geldi. Soňky nokadyna gelip ýetdi. Şoň üçin watandaşlar biz Milli Halas Etiş Komiteti bolup şu bir adamy biziň aramyzdan sorup alan bolsalar, biziň arkamyzda Milli Halas Etiş Komitetiniň näçe sany müňlerçe watandaşlarymyz bularyň arkasynda durda. Şu geçen ýylyna şu Merdan Muhammedow ortamyzdan insan gaçakçylyk ýoly bilen, ogurluk ýoly bilen, gizlin ýoly bilen alyp gitdiler. Ýene de şonu da işimiz has beter has öňe gitdi. Milli Halas Etiş Komitetiniň edi oturan işleri ýene de dowam eder. Bu bir kanun işlere son vermesi gerek. Jenayetkär toparyň. Şu ýerde watandaşlar indi jemlesekmi ýa başga goşjak aýyrjak pikirleriniz ýok bolsa jemläýelim Merdan Bey. Maşan bajemlesem bol. Sağ olun vatandaşlar. Hemme şu ýere gelip öz pikirlerinizi halkymyza ýetireniňiz üçin, biziň bilen paýlaşanyňyz üçin, ýene de geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sağ olun. Öz pikirlerinizi şu gepleşigiň aşagyna komment hökmünde pikirlerinizi ýazyp bilersiňiz. Biziň bilen paýlaşyp, biziň bilen galmaňyzy
Bizim gepleşiklerimize köprek abone bolmagyňyzy, like basmagyňyzy, bizim bilen ara gatnaşykda bolmagyňyzy ýene bir gedek ýatla diýes watandaşlar. Hoş sag bolun.